Magtymyl pıragy. Ýörmeli boldy. Ey yaranlar, musulmanlar, jebirde ýörmeli boldy. Niçe zahmet çeken canlar jepany görmeli boldy. Jahan giňdir, melamatken, arada köýdü şirin can, üstümizde rehimsiz han, bil ahir urmaly boldy. Azypdyr göklüň hanlary, kän görür bize hallary, goýman sürdi bar mallary, göz dikip durmaly boldy. Magtym uly, ayamajan, bilin guşo, gey gazap don, hitten açtı bu zalim han, ahir tor gurmaly